salam. Bagtiyar döwletmediň, Edi Türkmenistanmyň mehriban adamlary Türkmen wal tele ýaýlymynda şu gün bayramçylyk gepleşigi ilki bilen sizi bayramyňyz bilen gutlaýar. Mehriban Türkmenistanmyň ýaşyl tuğumyz ýeriň ýüzünde al asmanda parlaýar. Tuğ biziň buýsanjymyz. Türkmenistan ýeriň ýüzünde parahatçylygyň ýurdu hökmüne tanalýar. Ýurdumyzda bagyt mukamyny ýanglandyran parahatçylygyň tuğun diken ak kepderleň agardy ulan watan nöwren edid arkadağımyzyň başy dik bolsun, jany sag bolsun, toýlaňyz toýulaşdan edidileşler. Biziň şu günki bayramçylyk gepleşigimiziň mehmany. Siziň söýgüli aýdymçyňyz. Türkmenistan watanmyda aýdymlary bilen wasp edýän aýdymçy. Ýyllar aýdymçymyz Mehri Pirguliýew. Hoş gördük Mehri. İlki bilen bayramçylyk gutlaň. Dogry aýtdyň Gülelek. Bir taraplyk bizim için, Türkmenistan yurdumuz için en vacip bayramçılarımızdan biri. Bizim şu avadan, ağzıvir yurdumuzda katı erkin yaşayas, ovadan fırsatlar, ovadan vakalar görüyas, geçiriyas, çarelerimiz geçiyor. Şöyle parahat yurdumuzda, şular yani ovadan bayramçılığımızı uludan beyleyas. Benim ehli vatandaşlarımızı, iyileşlerimizi, hormatly arkadaşlarımızı şu bir taraplık bayramla tüsürekten kutlayan. Elmidama yurdumuzda bayram olsun, bayramlar goşa-goşadan gelsin, toylar toya ulaşsın. Çağalan sesi, şatlığın sesi hiç eksilmesin. Hormatly arkadaşlarımızın canı sağ, ömrü uzak olsun. Indi Mehri, sen ýan aýtdyň da hakykatdan biz diýsen avadan ýurtda ýaşaýar, parahat ýurtda ýaşaýar. Ýeriň ýüzünde Türkmenistan afudalygyň, parahatçylygyň ýurdu hökmüne tanalýar. Edil häzirki oturan ýerimizde Aşgabat, Meden diýil jalş merkezindäki Aşgabat restoran. O godan oturan ýerimiz. Mehriban tomoşaçylar, şu gün biz Aşgabat restoranyna ýönelge gelmedik. Biz şu gün ýöne bir mihman hökmüne däl, biz aşgana barar, tagam taýýarlar Mehri bilen. Owa. Ýöne tökmetimiziň başynda ilk aýdym aýdyp beräý. Nähil aýdym aýdyp berjek? Aşyklığın şäherinde ýaşaýar, söýgü aýdym bilen dowam edeliň onda. Senin sevgini duyan, bileyen bile bolar bileyen. Söyleyen dinle seni söyleyen. Sana vaat beryen seni söyleyen.
Mehran tomoşaçylar, biz dowam edýät gepleşmeli. Anha aşxanada geldik. Aşxanada seni görmek tomoşaçylar üçin ilkinji gerek bolmak ahmal. Inni edil häzir biz Aşgabat Medeni Jarş Merkezining Aşgabat restoranynyň aşxanasyna durýar. Näme diýjek bolýan? Restoranlara gitmek, ya öýden ýemek haýsy köplük edýär sende? Restoranım kebap sarayas, restoranın özüne de var ya, öyümüze yakın. Naharları süyücü. Tamam. Öyde de pişiriyaz. Gaynım gelene gaynım go pişiriyaz bir de. Ne gaynım diýeňde. Men ýazga çagyramda diýdiň, Mehri. Sen näme pişirip berjek diýdim, bolýan işte açar taýýarlajak diýdik. Sebebi edil şu wagt gaynanam ýeňil bir işte açar etdi, bolýan süyücü. Gatı süyücüdi. Ödem ýeňil. Diýmek, siňmesi ýeňil hemem peýdaly. Hemem etmesi gatýar. Inne sen işte açaryň nämelerden durýar? Kelem, bir de gerek olan hıyar, gök soğan, limon, duz, yağ, kolle. Yeňilje. Hemme gögönümler, bizim ýurdumyzda öňýän gögönümler. İşte narpıdam edip aslan gowalar. Hawa. Inni men bir zat aýdasym gelýär. Bizim ýurdumyzda öňler diňe tomsuny pomidor bar bolsa, häzir gyşyň orta gaýnada gitsek bazarlarda pomidor bar. Owadan ýurdumyzda Böyle linçlik var. Onda sen häzir mehman tomoşaçylar mehrisiz üçin ýeňilje işte açar taýýarlap berýär. Men bolsa Senkini görýärsen balygam var ekene. Şu gün balık pişirmeli. Niyet edinlik näme üçin? Sebebi. Sebebi balık gaty peýdaly. Näme üçindir? Balık ýağınım çağalara köplenç maslahat berýärler. Sebebi içinde peýdaly vitaminler. Hemme de biloklar. Aminokislotalar var. Aslında balığı hep de bir iň azından bir ýerde kelymen maslahat berýärler. Hawa, aýratynam kifal balygy. Şu kifal balyk hazır deňdinden tutulan kifal balygy. Kifal balygyň iň uly görnüşleri, iň uly göwrümleri hazır deňdinde bolýar diýerler. Iň ululary 2,5 kilograma çelli diýämiş, agramy uzunlygy 55 cm çelli bolýar diýär. Bu biziň orta. Hawa, bu iň kiçijekleri 25 cm bolýar, agramy 5 grama çelli bolup bilýär. Kifal balygyň gaty köp görnüşleri var. Şulam şu kifal balygyň bir görnüşi. Indi balyk hakda aýtdyk da ýani. İşimiz dowam edelik, hemem şu zat hakda aýdyp bereriz. Böyle. Mehran tomoşaçylar, biz häzir şu balykdy. Başlaber Mehri. Mehran tomoşaçylar, Mehra işte açarına başlady. Menem häzir şu balygy 4 sanak dilýäs. Näme üçin? Ene şunu ýaljak. 2 barmak aralykda 4 sancak dilim edýär şu limony. Heme bide üçin. Hemem limonyň suwy balygyň etine siňer ýaly. Hemem balygyň üstüne biz dürli tagam merci guru otlardan sepemizde şol tagamy balygyň etine siňer ýaly hökman dilmeli bolýar iki tarapyndan 4 san dilim. Şu at hemme toy mekanlarda, restoranlarda aslında şu soňky döwür başlandy. Tagamnama. İçine hem milli tagamlar goýarlar, hem şu ütköşük öz tagamlaryny goýarlar. Inni milli tagam diýilende milli tagamy tapyp bilýän aslında. Mehri, milli tagam diýilende sen türkmen milli tagamlarynyň içinde iň sen üçin söýgüli tagamyň haýsy? Palaw. Pişirip bilýänmi? Pişirip bilýän. Aslında sade şu. Sebebi näme üçin? Etini goýan, soğan et, käşir goýan. Olar buğulanyp pişýärkä. Soň bir tüýsüne ataýmaly bolýar. Ha, işiň etip bermeli. Hawa, ediler. Palawyň buğa durýança beýleki işlerini bitirip bolýar. Hawa, inni Mehri, palaw pişirmegi gaýnyndan öwrenilmejekden, Ejemden. Ejeň pişirýän tagamlarynyň içinde seň üçin iň süýjüsi. Hemlepem. Sebebi olar aýratynly ýok, ejemiň bar tagamlary süýjü. Inha biz balygy burşloýas, hemem duzloýas. 4 dilim etdik iki tarapyndan hem. İki tarapyna da şeýdip dilim limonlar ine şeýdip goýduk. Innem burşlap dollap, häzir şunu peje salmaly. Mehri, bilýäs biziň gyjagadyň bar. Ne çağa kiçi wagtynda çağ üçin aýratyn tagamlar pişirilip başlanýar. Şoňa başladyňmy? Öz üçin aýratyn nahar pişirip başladyň, ýa entek işler çykmadymy? Şulary ýuwup gelen
Soň aýdyp berer. Hawa. Mehriban tomoşaçylar, mehri ýanky goýok sogany ýup gelýänçe balyk hakda aýdasym gelýär. Balygy lukmanlar adından hepdede 2-3 gedek iýmek maslahat berýärler. Sebäbi insan üçin iň peýdaly iýmitlerin biri balyk. Etleriň içinde iň peýdalysy ag et, ýanky towyň eti we balygyň eti. Balygyň eti hasy peýdaly sebäbi düdüminde B vitamin köp, hemem belok köp. Belogyň köp jemlenen iýmitim balyk, ýumurtga. Inne mehri ýanky sowala jogap. Ýanky sowalyňa jogap. Gyzym bir ýaşamanka eýem ýuwaş-ýuwaşdan 6 aýdan soň günne naharlarymyz taýýar bolýar. Hiç ýyl goşunyz arasaja bir towjak alýan ýa-da budun alýan, goýan şoňusyny yer almasy, biraz çağan bir ýaşyna Aslında hawa çağ üçün iň ýeňiljek zatlar. Soňa hawa öýän de soňa berýän şule hökmünde bermeli çağa sebäbi menem. Ona men häzir şu balygy peje goýan. Mehri on soň balygy Menem dogry ýanam. taýlap başlar. Ne şeydir? Şunu ýaly, tagan merci, hemem poşwa ýitber. Hemem birazgina bakar ýagyny uýar. Inha şu wagt ýitberji, hemem tagan merci gugru otlar üstüne tepdi kuna bakar ýagyny goýdyk. Innem balygy peje goýar. Yüzü kadar yança peşte durmalı 3 minut 4 minut. Mehriban tomoşaçylar, biz Mehri Pirguliyeva bilen dörejilik söhbetimiz aşganada dowam edýär. Aşgabat restoranynyň aşganasyna şu karalykda dinleýijilerimiz üçin, tomoşaçylarymyz üçin bir aýdym eşdiräýeli Mehri. Eşdireli. Ha, ýoksam ikimizin göýgönümler, nahar hakda kurumlamyzdan ýadam bolaýmydylar. Bolmak. Mehriban tomoşaçylar, edilik häzir siz üçin Mehri Pirguliyeva aýdym aýdyp berýär. Gurmana
ilki gök soğan doğradım. İzinden kelime doğradım. İkisini men eder ulacağımı alyanla şehit görkedeyin. İlleşlerimden görsün. Birazcık kelimi o yana o biraz dövyen aslında bir kil dövülmeli. Yönü kendim der. Aslında limonun öz suyunu ulansa ama böyle yani bunu tayar limon suyuna ulansa böyle. Yani bu has suyucu olur mu kadiyen? Yartı limonumuz alyas. Suyunu gezdiriyoruz. Ayırıyoruz. Mähre sen kelemi limonun suyuna oyançan menem yankı bağlan gattalnak gökler var. Gök önümler şolar tayinlayın. Şular şeyle bölýäs. Bunam howur pece. Biraz Aslında bağlan yanına katı kovu gidiyor biliyor musun? hawa gök önümler. Eni mähre şeyle sowar. Sana tomoşaçylarym gyzyklanýar. Ýanlar o sowal elbetde. Bir hit saklayanmı tomoşaçylar üçün gyzyklydyr. Sahnadaky adam üçün daş keşip berýär. Sowal verilir. Men saçaktan näme görsem, öňüme näme goýsa iýen adamlardan biri. Öňümde köke bolsa-da, süýji bolsa-da, şokolat bolsa-da, ilki onu ýyp bilýän, soň ýerinden çorba da içip bilýän, oň ýerinden hem süýi de içip bilýän. Gara şeýde hiç hili nemem ýok. Ona men häzir şu burçlamy ýuwyp geleýin. Dud gerek. En hadud. Birazcık dud adyas muňa. Üstüne de birazcık yağ atyas. Zeytun yağı. Lalak. Hawa aslında şu ýağlaryň içinde iň peýdalsy zeytun ýagy diýerler. Zeytun yağını alyas. Birazcık koýas. Aylandyryas şeýle. Böyle. Owan kelimemiň üstüne bir hıyar alyas. İslen şeklimizde doğrap bilyas. Hıyarımızı yönü men owadanca bolsun. İştäçiligimizde gabat gelsin. Kelimimizin doğrayışına gabat gelsin diýip. Uzayn owan. Doğrajak. Narpa gerek. Ne men deň narpyny ýuwup berdim. Diňe yapraklaryny etýän owa doğramak. Men häzir şu göklemim peşte howra tutup alaýyn. Ýaglaýas. Kömelek burçumyzy dudlaýas. Tagam merji gowru otlamyzdan atýas. Innem ana şu howur pejine goýýas. 3 minut. Onyança, aziz tamaşaçylar, men size owadan aýdymlarymyň birini aýdyp bereýin. Siz hem diňleň lezzet alın. Bir de garaşyn. Gıylar mancık atenling, arzuları aydenling, ak yaşıl kızıl mancık diyeceğimizi çekeling. Gıylar mancık atenling, arzuları aydenling, ak yaşıl kızıl mancık diyeceğimizi.
bayram. Şu ulu bayram, ulu toy da var tutuluyor yurdumuzda. Elmidama yurdumuzda şular ýaly owadan bayramlar tutulup dursun. Saçaklarymyz şunýaly bolelin bolsun. Şunýaly owadan süýji taamlar bişip dursun saçaklarymyzda, owajaklarymyzda, watandaşlarymyzda. Tüýsürekden gutlaýat, hormatly arkadaşlarymyzdam jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Inni? Menem sen gutlagyňa goşulýan mähri. İnniş tagamda ýene bir berel gerek. Pomidorun oňjak görnüşi. Hadi şonu alıp geleň. Ana ha mähri. Oňjak pomidorlar bede üçin goýýas. Otlardan hem bede ýas. Otlardan reyhan. Menem reyhan aldım. Sebebi işte açarım tutuş yaşıl olansa. Renk berýär. Hemen reyhanyň hoş goý iýsanma. Kelemni işte açar. Howra bişen kifal balygy. İşteğini açık görsün. Bayramınızdan kutlu olsun. Toylarımız toylaştın. Elmidama ocaklarımızda, kapılarımızda şeyle ovadan toylar olsun. Diyar gincahana Türkmen özbekliğine bir karar Türkmenistan bahtiyar Türkmen halkı elim cahan seni sinede neslin seni vasfeder her dem buysan yar sana bugün hemmeler kalkın sen yine de Türkmenistan Aşgabat restoranına gepleşigimiz dowam edýär. Bayramçylyk gepleşigimiz. Özümüz pişirdik, özümüz iýýäs. Ha, mehran tamaşaçylar, meni häzir mehriň taýýarlan işte açarından dadyp görjek aýdar näçede. Mehriň dili duudlymy, duudly däl. Häzir birazajyk garaşyň. Hanym bakalım.
Öyle sici olmalı. Tagamly duzla del. Limonun tagamy ele. Limon kene. Aslında duz ederek limon ulanmagy lukmanlara maslahat berýärler. İlkinji sowalym sen üçin millilik näme? Millilik men üçin yol görkezici diýip bilen arkayn sebebi aydymda, kärimiň içinde aydymlaryna meni bir hili öz ýolumy tapmana ýardam etdi. Millilik bir hili men öz ön dövre bap aydymlar aýdýadym. Şoň üçin hem kän ingliz aýdym aýdýadym, dinleýädim. Türkmen aydymna geçemde çağa döwrüne şowat aýdyp beren. Türkmen aydymna geçemde edil näme aýtjam bilmedim baş. Maňa aýtarak günterek oýuny. Alaca, moňjugatda oýuny. Umuman millilik maňa özümi tapmana, aydymyň içinde özümi tapmana, men öz ýolumy saýlamana, tapmana ýardam etdi. Lewasta da şo bir zat boldy menne bir hili maňa kömek etdi milliligimiz. Hemem şeýle bir zat belesmele hemişe ýap boýunna duran olun. Aslında bir aýdyşyk aýdym. Halk dörejelerinden halkyň oýlap tapan bir aýdymy. Özüňem bilýänsiň halka ýakyn zatlar has bakymsyňa. Bakım ýatdy galýat, çalt ýatdy galýat. Sen halkyň öýünden alyp özüne bersen gowy bolýardy. O menne şoňaly boldy. Men özünden aldım hakykatdan birazjyk üýtgedim. Özüme göre ýene de izne berdim. Halka hötürledim. Olaram kabul etdiler. Inni watançylyk duýgusy. Watan diýilse sen üçin. Watan. Watany men arnamysa deňeýär. Watan biziň yüreğimiz. Vatan için can verilýär sözü gaty gymmatly söz. Onu bir söz diýme için diýmeler. Diýende hakykatdan şirin janyňdan geçäýmeli vatan için. Biram men için ejem we ene ata we biram vatan we. Inni ene ata diýdiňde ene näme sen üçin? Ene ýankaýdan zatlam. Menne mehriba bolsa ejemiň beren mehridir şo. Onu söz bilen aýdyp biljekkel. Ene mukaddes. Eje bolmagyň azaby, eje bolmagyň bagtyna özüň eje bolansaň düşündiňmi ýa? Has hem düşündim. Men şo duýgularyň bartyny geçdim. Çağın yaramasa bir hili şo wagt diýende, "Wagt men yaramasam gowy boljakdy da" diýdir ýaşadan. Janyňda ne diýdi? Janyňda ne diýdi? Özüňde ne diýdi? Şu ýerde şol duýguýyň netijesine dören bir aýdym bar. Gurjajyk. Korçaçym. Häzir şol aýdymy aýdyp bermäkli, söhbetime soň dowam edäýin. Balacım, hoş geldin dünyamda. Yercen bolup dolgucamda. Ececim, baht getirdin bir de. Ovadan yurdumda bahtı bolup yaşa.
Mehriban tamaşaçylar, siz edil häzir Mehri Pirgoliýeň ýerine ýetirmeginden Gurjajygym diýen aýdymy dinlediňiz. Şol Gurjajygym diýen aýdymyň şekilli görnüşi bar biziň teleýilimizde diýe. Şo ýerde surat etýän gyýjagat köplenç tamaşaçylardan sowal gelýär. Mehriň öz gyýdymy? Şol şekilli aýdymdaky ýigit Mehriň ýany ýollaşymy diýip, şol hakynda biziň tamaşaçylarymyza gurrun berýän. Aslında ol yeğenim, men doganymyň aýal doganym, ol kiçigidi. Ol höwesli, nähip bolsa artist bolaýmasa da şoý. Ýany ýollaşymyň keşfini oýnap berenim. Türkmenistanyň Çipeçilik Akademiýasynyň talibi, dizayner. Şol Gurjajygym diýen şekilli aýdymy şekile geçiremizde Mehri tamaşaçylar aýdyp beresim gelýär-de. Döreje adamyň dünýäsi ýetgeşik bolýar. Aýdymçyň dünýäsi hasam ýetgeşik bolýar. Men sen şol aýdymy bar ýogy 2 güniň içinde ýazanlygyň üçin hemem şonu şeýle halka ýakyn edip döredeniň üçin ilkisa bolsaň Mehri bir zat aýdysym gelýär-de. Sen eger aýdymçy bolmadyk bolsaň kämil artist bolardyň. Onu näme üçin aýdýanyň, onu bilýän. Sebebi sen bilen işlemek ansap. Şekilli aýdymlarda da, filmlerde da. Indi şu ýerde Diýada filmini ýatlatym gelýär. Şunu ýyjak bolýaňyzmy? Salam gelnece. Salam gelnece. Geldinmi? Şunu ýyjak bolýaňyzmy? O maňa de oglanlara. He, bolýa. Ine de seniň naharaň. Söýünç. Ine sen gowerýän jyjy çorbaň peýdali. Sağ ol. Goýdum, gitdim. Bolýa. Gidemok. Ha? Sen oturup iýäň, menem oturup seredeýin. Şekercan. Sağ ol aladaňa. Sen arkaň gidiver. Men palşa mataya men işläýin. Soň ýerin. Ýok. Sen iyi oturda. Menem seredeýin. Söýünçan. Sene jüýjaňy dost. Bizim çişdigeli. Şemçe, me ip peýdali. Ol diýanly, bu peýdali. Çemçem ba. Ýey. Alo, Maňa da goýma. 15 minutdan berýän. Hawa, hawa. Şa koyna hawa. Şaý tepinem dakyň. Müşteri bilenem mülaýym urlaşmaly. Bolýa, berýän. İy. Gowerek. Edid arkadaşymyza, hormatly prezidentimize sağ ol. Aýdýan Mehriban arkadaşymyzyň başy dik bolsun, jany sağ bolsun. Çünki şu gün sen ýaly zehinleri, siz ýaly aýdymçylary diňe bir sahnada aýdym aýtmak däl, şunuň ýaly filmlerde keşip etmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berdi. Biziň ulanýan tehnikamyz, biziň teleýaylymyz ýörýüti siz üçin. Şu teleýaylym biziň Mehriban arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz döredip berdi. Inni Mehri, şu ýerde zehin edikde, zehin hakda sowal. Zehin näme? Sen üçin. Zehin 50-75 yaş. Hakykat. Mehri, şatlyk näme sen üçin? Şatlyk men ýerden turup epişgäni açyp agaja seresemem, şo taýdan şatlyk çykaryp bilen şadýan bolýan. Şatlyk men üçin bir hili bolmasa bolanok. Hiç kimin güni geçmesin şatlyk. Inne şu ýerde sen şatlyk aýdymlaryň kendigini biz bilýäs. Ýöne gussal aýdymlaryň barmy? Yok. Bir iki sany. 10 ýaly köpde. Gussal aýdym aýdasyn gelenok. Aýralyk gapdy. İçimden ýok, içimden gelen akşalatlar. Men öz aýdymlarym özüm diýen üçindir belki. İçimde gaýgysan tutmany gowaramok. Ruhunyň, adamyň ruhunyň şat bolmagy wajip. Inne tant etmek söýýäňmi? Men aslında tans edilýän aýdymlary aýtmany gaty gowaran sebäbi tans
ruhunu batlandır. O ruhunu şatlanır ya. Ona gel şu yerde yine tant edeli. Bir de televizyon tamaşaçılarım tant ettin. Mehri Pirguli vaydım aytın. Sabah seher seni yaklaya, gecelerine düşlerime sen gir ya. Aklım yitirdim sen uğrunda, keşfin görün yer dert bir yana, hep bir yana. Sana can deyin ben yar olayım yeketek sana tay. Sana can deyin ben yar olayım yeketek sana tay. Sana can deyin ben yar olayım yeketek sana tay. Sana can deyin ben yar olayım yeketek sana tay. Sana bu aydımın bahşediye, sevgilim bolay deyip men arzu ediye. Kalbimin hanı sen, sultanı sen, bahtı taptım dinge sen bilen, yeke sen bilen men. Sana can deyin ben yar olayım yeketek sana tay. Sana can deyin ben yar olayım yeketek sana tay. Sana can deyin ben yar olayım yeketek sana tay. Sana can deyin ben yar olayım yeketek sana tay. Sana can deyin yar bolayım men yeketek tay. Sana can deyin yar bolayım men yeketek tay. Sana can deyin men yar bolayım yeketek sana tay. Sana can deyin men yar bolayım yeketek sana tay. Bayramçılık gepleşimizde devam edýär söhbetimizi. Sizin söýgülaýdym çiňe Mehri Pirguliýewa bilen Mehriban arkadaşymyzyň Paýkat Çeşmeti kitabynda şadiýan ýürek ýüzi güllürer, gamgaýyn ýürek meňde sorlurar diýär. Mehri, sen şadiýan aýdymçylarymyzyň biri şadiýan aýdymlaryň bilenim tomoşaçylaryň söýgüsini gazanan aýdymçy. Indi şu ýerde saňa şeýle sowal. Haýsy dilleri bilýän? Türkmen dilinden başga, ene dilimizden başga? İngiliz, Rus, Türk. Haýsy ýurtlarda boldun? Türkiye'de, Orsiye'de, Xitay'da. Da şu yurtta bolýaňam, bir gün geçýärem, bir günem gerekkä. Ertesi gün ata-watanyň küýseýän. Ejeň küýseýän. Ejeň ýanyňda bolsa da şonda da öz öýüň küýseýän, öz topragyny, öz saçamyzdaky türkmen çöregini küýseýän. Bir hili bakımcık öýümüze gaýtaýsak diýärdi. Hakykatan göz ýetiren zadymyz milliligimiz, türkmençiligimiz biz bilen bile gidýär. Biz daşyr ýurtly adamlara uly höweslen seredýärler. Bizim aýdymlarymyz dinleýärler, libaslarymyza seredýärler. Türkmen sunatymyzy, milli sunatymyzy dünýä çykaryp beren hormatly arkadaşymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýdýar. Sebebi millet sunaty bilen tanalýar, bize de şol ýoly açyp beren, ýoly görkezip beren hormatly arkadaşymyz boldy.
çäksiz alkışlaýas. Bizim için inni her ýurda nirak barsam biz türkmen diýip bilýär. Başymyzy belen tutup. Mähri goý hemişe dünýäň çar küncünde iň uly sahnalarda, uly ýurtlarda, uly şäherlerde türkmeniň milli aýdymy sady ýaňlantyn. Seňem ýüzüň ýylgyryp dursun. Biziň owadan tuğumyz ýeriň ýüzünde parlap dursun. Ýurdumyzda da balalyň bagyt gülküsi ýaňlantyn. Hemişe. Sag bolun mehribanlar. Şoň bilen gepleşigimizi geçirip gotorýar. Ýene bir gedek. Bayramyňyz gutly bolsun. Toýlaşsyn. Asuda awadan watanymyz hemişe güllösün, össün, bizi bagty getiren edid arkadaşymyzy dünýäge getiren mehriban käbäň ýüzünden ýylgyrşyň nury hiç wagt öçmesin. Hoş tag bolun.